Selamun aleyküm, mekruhanleşler. Size dünyadaki ähli gowluklar arzu edýäs. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaja almagyny arzulap, gepleşigimiziň nowat aktyna başlaýas. Mekruhanleşler biziň gepleşigimiziň şu gedek mihmanlary, ine bir näçe bagşylar bizde mihmançylykda, olar men gapdalymda Ahal vilayatynyň Tejene etrabynyň gelen aýdymçy Şöhrat Yomudow. Şeýledine oňa artynda Mary vilayatynyň Oğuzhan etrabynyň gelen aýdymçy ýigit Agajan Allanow. Şeýledine Tawazar etrabynyň gelen halyp aýdymçylarymyzyň biri Juma Allanow. Şeýlede şu Juma agan şagirdleriniň biri Arslan Arnaçaketov. Şeýledine şu bagşylaryň emetine taýdandalyk etjek ýaş ýigitimiz Mukam Gelliýew. Hormatly mihmanlar, siziň hemmäňizi gepleşigimiziň şu gedek tanda hoş gördük. Hemmämiziň bilşimi diýäli, hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen gün saýyn güllap ösýän diýarymyzda bir aýdyma sada medeniýeti, sunnaty, döredijiligi bir aýratyn uly üns berilýär. Sökötöşlüğümizin başyny şular dogrusundan başlaýyn, onuň bir ileşlemede sökötöşlüğüň arasyna aýdyma aýdyp bererdiňiz, saat alyp bererdiňiz. Sökötöşlüğüň başyny sizden başlaýaly Şöhrat. Medeniyet sunuwat ösdürmek mehruwan prezidentimiziň taýyhy tagallalary netijesinde döwlet siýasatynyň iňir ileri tutulýan uğurlarynyň biri hasaplanýarda. Höwüsçäň aýdymçylara da şol ussatlaryň medeniyet sunuwat döredijligini öwrenmek üçin ummaty uly şert mümkinçilikler açyldy. Meňem kakam Aman Yomudow diýdiler sadanna bir ilkinji gerek meňem şu durmuşda öz manasip ornum tapmak üçin ilkinji gerek men elime dutar taýyry berenne men tek dogrymatam altam ýaşamakdym. Şondan bärim şu aýdym taýyň içinde. Näme Şöhrat, bir sen aýtmaňdy ileşlemede bir aýdym ýetirer, onuň söködümede äder bu Jumaga bilen dowam eder.
Köp sağ ol. Çok rahat aydıp beren aydım üçün doğrudan. Bir halipalardan bir de miras kalan aydımdan hem yakımlı şonu bir qow edip onun bir hiç yoyman şonu ileşlemede getirmekden öde bir qowda hatta şunu ýaly aydımdan näme tany köp boldun. Köp sağ ol. Cuma fiilen töködümüz dowam ederler. Ene sizin ýanyňyzda bir näçe şägirtlerden barda. Benim tahtuvara Tırar'ın 16. orta mektebinde aydım mol işleyen kuşları kamille getiriyaz. Özümüz halifelerden öğrendik. Ben ilk öğrenen halifem Akmurat Cumadurdiyev, son Ağaldı Akmedov, Öden Yaznovat, şol halifelerden şol sungatın köp sırlarını öğrendik. O kuşların içinde Bahtiyar Rodiyev ve Cumadurdiyev, Kuvanç ve Allah'ın Ağacan ve Arslancan var, tüvelimi oğullar, okuçular yetişip var ya, bizim şu yolları, sırlarını yuvaşadan çılara öğrediyoruz. Bir sökötde şu ýerine sizin aýtmaňyzdy ileşlemede bir aýdym ýeter, onuň sökötümde däl şägirtleňiz bilen dowam eder. Gelmey kara dimey kelin saçın karaya derman Yigitlerine hiveye terpene geygellerim karaya derman Yüzde halin burma Beydip karşıyım anvey durma Ağlamay karayay sürmey Çekellerin karanlık dermey Çok oldum bana yol yatsın Kara saçtan deselerim karaya derman Kara diyerey budur sözüm Kara aydar budur sözüm Doğru ayttım karanlık Senin gözün benim ey gözüm Kara gözler karaya dermey Senin gözün ey benim gözüm Hay Senin gözün ey benim ey gözüm Kara gözler karalı dermey Aydan sözüm yüreklere yaralı dermey Köp sağ olun. Cuma ne şu wagt dutardy ne iki bolup ýanyňyzda ne Ağajanam saat çalyp berdi. Qowet aýdyp berdiňizde türkmen bagşylyk sunatnyň şu saryksalary ýoluny bir garapyn aýdylýan aýdymlaryň biri de şu. Onuň bu ýankyňa bir näçe başga da köp aýdymlar aýdylýar. Qow ýerine ýetirip aýdyp berdiňiz köp sağ olun aýdyp beren aýdym üçin. Ini Ağajan söködümi seňle dowam ederler. Bir hormatly prezidentimiň tagallasy bilen şu ýaş vekinlere, yaş aydımçılara ösmek üçün ähli şertler döredilýär da dogry dämi? Şular dogrusynda bir söködümüzi teňmen dowam edelim, onuň teň aýtmaňdy ileşlemde aýdmam meter. Yurdumuzda bir näçe geçirilen çarelerinde katnaşyp öz aýdymlarymyzy aýtýar. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlar üçin owa medeni düýler salyp berdi. İşlemani hemme saz urallar bar. Dogry diýen Ağajaňa görýärmi şu
bir Oğuzhan etrafında, umuman yurdumuzun ähli vilayatlarının ähli etraflarında şeyle bir täze medeniyet öýleri, täze saatçylyk mekdeplerini, täze çağalar waglaryny, sport toplumlaryny gurup şu yaş geljegimizin bir berk bedenli, aydymly, sazly, aňly, düşünjeli, bilimli ösmek üçin hormatly prezidentimiz ähli tagalarlar edýär. Biz ýaşlarym näme şoňa bir jogap edip bir täze aydymlar öwrenip Biz ýaşlar şu täze aydymlar işläp, halk köpçüligine, çarelere gatnaşyp ýetirip durýar. Ey yaralılar, ey halayık, ey yaralılar, ey halayıklar, ey yürekli yüzüp can gelmedi o. Ey nedeyin hizmetim şol oldu, eylendi yüzüp can gelmedi. Ey beyler bilen ey yaba gitti, ey gelerin çağırlar ötmü. Ey belküden ey devlet kaydı, eylendi yüzüm gelmedi. Ey belküden ey devlet kaydı, eylendi yüzüm can gelmedi. Ah yanay, menin içime kara döndey. Ay gullarlığım zara döndey, vakti sahanım dara döndey. Yerlendi yüzüp can gelmedi o. Ey güzel yalini çağlar men, ey gözlerden ey zarar men. Ey Hatice diyer, ey Gül Hatice diyer, zaralar men, eylendi yüzüp can gelmedi. Ey Hatice diyer, ey zaralar men, eylendi yüzüm gelmedi. Ey Ey Gül Hatice diyer, ey zaralar men, Gül Hatice diyer, zaralar men, eylendi yüzüm gelmedi. Nedeyin yüzüp can gelmedi. Köp sağ ol.
ağacan ayıp beren aydımın üçün doğrudanım eglende Yusupcan gelme tipinin bir bağışçılık sunutumuzda ehli yolunu aydılayan aydımdan biri de şu esasen şu tarıkçalar yolunda has bir rovaç bolup aydılayan aydımdan biri şu. Bunun şeyle bir kuvvet ayıp berdin duman taşlı halipan fefne miyatla diye bir orasaların fefne miyatla yani alhacma bir inçeden. İnceden büyük ses. Awa. Şeylen hem şunyal aydımdan fan köp bol näme ileşlemede sen aytmanda yeni aydym getirir. Şu atwalda bir söhbetimiz Arslan'la devam ederler. Arslan'ın şu Halipa şäherti hakynda gurrunmuzy bir sen bilen devam edelik. Halipam Cuma Allanov, Akmurat Cuma Muradov, Guwans Cuma Muradov, Halipalam oda. Doğru gör hem şu umuman bir yurdumuzun hemme kunjogunda hemme etrafında da bir halipalar var da yani bağışçılık sunuwatynyň bir näçe ýollara bölünýär. Şu siziňine ýaşaýan ýeriňizde esas şu sarykçalar ýoluny üns berip aýdylýan ýol şu tagtaýlarda edilşoň özünni nowat bagşydan kiçigarly ulugarlydan gaýdan ýanky Akmurat Şumadurov agaly, Akmamedov, Agagelle, Ahmedov başga da bir näçe şu taýda Agmurat ýagmy bir näçe bir büyük kowa halipalar şu taýda ýaşap geçen bir de şu özleriniň sunuwatyny aýdym sadyny miras goýup gidenler. Ine jemaat sizin bir öz ornuňyzda özüňiz şu wagt belli bir ýaşa ýeteňiz soň gören bir mekdepde bir şulurdan öz aýdym saz uruňyzdan bir näçe şägirdleri ýetişdirip beren ekeniňizde. Indi öz bile deň duşrak başga bir näçe bagşylar, halipalar bar şu taýda şu wagt döwründe ýaşap beren halipaçylyk edip beren bagşylar. Şolara magda aýtaňyzda. Taýda nemere Tüngüýew. Awa. Ondan Guwans Cuma Muradov, Derýa, Destan Çuwakçy, Sary Ýakubow, Aşyr bagşy bar, Hanygeldi bagşy bar. Halipalar bilen mudam gatnaşyklar birek bilen gatnaşyp durýar halipalar bilen. Doğru. Halipalar bilen. Doğru aýdýar. Onda näme şäherdiňiz Arslan'yň aýtmagyny ileşlemde bir aýdym ýetireli. Sana düştü nadarım, süygül canam bergil. Saçıymış kifli var, sünmül reyhan bergil. Gülbeden gül yerin, dolu bir uşan bergil. Al yana kirpiği yok, almadın ihtan bergil. Canıma feda bulun, bergil can bergil. Otur başımda sen zolkı cemalım burayı gülüm şöklüsünü sabilim söküp durali. Dost kadırın bineli, düşmanı otlar vurali. Dünya 5 gündür öter, zolkı sapalar süreli. Bu yalan dünya öter,
Götürdü uran bergil, bergil gil beri, bergil gil beri, canım atanam onun, bergil izan bergil, bergil gil beri, bergil gil beri, canım atanam onun, bergil izan bergil. Kebulip ber bakayım, ne bilen sallanasın. Kete kaşını çıtıyıp, her tarafka tolgunasın. Elime şöklet algan, Türk acayip sonasın. Ödüdüm şökletini, bil közüm hem yanasın. Yüreğim oda yakan, ateşi susan bergil. Ulanıp yerge bakıp birden ki baklasın. Gönleyip gönlüçüyle sinama oklar salasın. Bir gün öldüresin, ahir bu canı alasın. Ne merhim etmesin, halımını özün bilesin. Dir nefes kımlım alın, tele gülistan bergil. Bergil gil beri, bergil gil beri, canım atanam onun, bergil izan bergil. Bergil gil beri, bergil gil beri, canım atanam onun, bergil izan bergil. Bergil gil beri, bergil gil beri, bergil gil beri. Bergil gil beri, bergil gil beri, bergil gil beri. Köp sağ ol. Arsan ayıp beren aydım uçuyuna. Yanında mukamım tügölüme qow edip çalıp berdi. Ine şol aydym bäri geldi. Söýgül Jenan bul aydym aslında. Söýgül Jenan Türkmen halk aydymy bir dutarda qow edip aýdylýan. Buny ýöne soň bir halypamyz Şah Mehmet Bäşiň täzeden muny bir qow edip bir öwüşün berip estrada ýoluna geçirip bir qow edip aýtdy da. Indi şu wagt benim şunu şol Şah Mehmet halypaň ýoluna aýdyp berdiň. Köp sağ ol. Şöhret yine tökötleşigimiz heňden dowam edeler. Sizin etrapda da tejen etrapda bir näçe halipalar ýaşap geçenne. Onuň şu wagtky döwürde halipalik edip beren bir näçe bir halipalar bar da ýaşlara özüniň aýdymlaryny öwredip beren dutarsyň otunda da estradasyň otunda da üçlük faz rolunu öwredip beren bir näçe halipalara şolaram bir ýatlar geçäýdi. Medeniyet öýüne deşil hasylyk mekde bar, şo ýerde kakam. Aýdym sadan çağalara okuw sapak geçýärdi. Bizem şo ýere gatnap özümiz ýaly deň duşlarymyz bilen bile aýdym sadan ilkinji ädimlerini ätdik. Näme galy berse-de o kämillik diýen çägi ýok da. Halipalar bilen görýän, oturýan, maslahat sorýan gara. O halipalar bilen gatnaşykda bolgyna olardan Türkmenistana sonuňda atkadan artisti Ahmet Annaýarow ýa-da häzirki wagtda taliplara okuw bilim berip beren bir usta talipalarymyň biri Recep Turdybegenjow dutar urandy. Onuň näme bir özümizde gaty gowy söýleýän muallim Gowuşt Esenow diýip bir ýaşul halipamyz bar. Türkmenistanyň halk artisti Gaýgys Çaryfowyň şägirdi bolan aýdym sadan gaty goňat başalyp çykylýan. Bundan başga-da näme ýanky diýişmäli estrada äleminde de häzirki döwürde bizde ähli mümkinçilikler döretde öz ukuýuň barlak görmek üçin şolar ýaly mümkinçiliklerden peýdalanyp öz ukuýumyz barlak görmek üçin estradada da başardygymyzdan aýdymlar aýdyp görýär soňky döwürler. Bu ýerde de halipalar kän orta mektepde ýanky aýdym sagatlaryna bize ilkinji ýanky do re mi ilkinji bilen ýa notalardan öwrelen ilkinji tiň aýdym muallimim ol ýa o ýerde tapardyr Aşerif diýip bir gowy muallimimiz bar. Onuň ilahlyk ilkinji nemeli. Onuň häzirki döwürde bir halkyň arasynda gaty gowy söýülip dinlenýän bagy şowlanlar bar. Haripa derejesine ýeten Ataş Welmuradow ýa Kiçmäli gady bilen halkyň arasynda söýülip dinlenýän Melik Guwaýew, Döwlet Geldi Maşadow diýdi, Söýün Hojaberdiýew. Men Söýün halipaň aýdymlaryny köplenç aýdyp bermesem başardygymdan soň bir inseden alýan bir hili ýakymly tildimler bar da men beýleki halipaň aýdymlaryny aýdymda da bir hili soň ulan tam öz göwnüme jaý ýalak bolupdyr da. Doğru.
Doğru onu değil mi? Çok rahat yok ötüyorsun şu yerinde ten aytmandı ileşlemede bir aydın yetirel gayet ayt berersin. Men häzir şu ýerde halipalamyň ýerine ýetiren owadan aydymlaryň biri bolan ediýdim barmy araňyzda diýen aydym aýdyp bereýin. Kara günni gasey keman Yedidim yok araňyza Uwudun sahire cemal Yedidim yok araňyza Uwudun sahip cemalilere Yedidim yok araňyza Yar yar deyip sayrar ey diller Yar bağına unsay ey güller Kardeşim saat ince bilir Edidim yok araňyza Kardeşim saat ince bilir Edidim yok araňyza Gıylar yağınan necin bolup Min oturun mundaya solüp Sevduğum tenirde kalıp Edidim yok araňyza Sevduğum tenirde kalıp ilere Edidim yok araňyza Döwlet Mehmet yaraya eygende Cepasın çektim havmuna Sorulap gezdim ey munna Edidim yok araňyza Sorulap gezdim havmuna Edidim yok araňyza Edidim yok araňyza Köp sağ ol. Çok rahat aytıp beren aydym üçün. Ne şöyle edidim barmy araňyzda aydym doğrudan bir yakınlaydımdan sany köp boldun. Dağıcan yine tököteşigimiz seň bilen tenne şu at şu Oğuzhan Etran Medeniýet öýünde işleýär diýende özüň ýaly başga da bir näçe şu taýda bir deň duşluň aydymçy sadanny bu tansçylar işleýänler haýsy bir aydymçylar bilen haýsy sadandalarny bilerek işleşýäň özüň dutarçalýan Halipalan baz sapar gelip olam Oğuzhan Etranyň azatlyk we medeniýet öýünde işleýär. Şo bilen şu aydymlar işleýär. Maslahatlaşýar. Öýül kakam Halipa 5-6 ýaşynda dutar tutup aydym öwretmäne aýtmany öwreden.
Indi şu wagtlar şunu ýaly wagt ne işläp berdiň, Owzhan etrafynda işläp berýän wagtyň ýa-ki sapar bilen aýdym işleşeňinde özüň dutar çal bilýän-de, halk aýdym işlejek onuň dutarda şoňa çalyp görkeseň olum Ha, klavs tadı klavs tadı rolunu geçirip Bile bilýänler. koşuam çalýar. Anfatda bolýar. Ha. Ey ardım yeşil gözüm şayhım Ey ardım yeşil gözüm şayhım Ardım aytmana geldim Kolum yetmeli dağ boynuma bir varıp gitmene geldim Ey sen moldun azmanın ay, men moldum olsun yedaya. Ey aydrey kaşın yay, yüzü aydrey kaşın yay, bir varıp geçmene geldim. Ya dillerde günüm geçme Ey hadi gelip ey havar tutma Varıp havar tutma ey ardım ey aytmana geldim Ey suğa gider ey kolum sallar Suğa gider ey kolum sallar Suasında ey güder Ey والمشايا صندقيlar ey Bir devrayın sürmene geldim
Uzaktan eğer gelsen kollarım sen benim hurmayım men garip sen padşayım ay miyesserese kudayım ustami çaya bilerinden Ustamin çay bilirim Kılgın menin yolum rovan çarpaklı bakarlı dağlar Fennin karar tapar zakan Mıdamır kararlı dağlar Fennin karar tapar zakan Mıdamır kararlı dağlar Ayalari qadıl güllü Gülleri şeyda bilbilli Dereleri deli fili Ömürlü kuvarlı dağlar Dereleri deli fili Ömürlü kuvarlı dağlar Dağlar, dağlar, hey dağlar Dağlar, dağlar, hey dağlar Mıdamır kararlı dağlar Kolları yaşıl hinalı Fervelent ara hinalı Tahirdan gönlü kineli Aşıklardan arlı dağlar Tahirdan gönlü kineli Aşıklardan arlı dağlar Dağlar, dağlar, hey dağlar Dağlar, dağlar, hey dağlar Mıdamır kararlı dağlar Üstü bile
Cuma şokrada ne şu bizim sökötdeşimiz şu yerine häzir bir tejin etrafından gelen akordionçu, Türkmen halk saatlaryny akordionda bir gowy edip yerine ýetiren halipa adamlardan biri Anemeret Mehmetov diýip bir hanadamy eltdirdim. Şoň çalmagyna bir 2 tane saat eşdireli onuň sökötmede ýenim bilen dowam edibererdi.
şu hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen şu Türkmenistan rowaçlygyň watana atly ýylymyzda milliligimi hasam öňe sürmeliyim. Biziňne şu milli senetlerimiz, milli aýdym sazlarymyz, şu klawiş saz gurularyny saz çalsaň biziň milli öz halk aýdymlarymyz çalsaň içinden millilik erşargaç bolup geçenine şol bir aýratyn üýtgeç öwüş berýär, dogry dämi? Mehriban arkadaşymyzyň Türkmeniň milliligine aýratyn bir nazar bilen seredýär. Bu milli saz gurallarymyzda ustadlarymyň ýerine ýetirip gelen bize goýup giden ýadygar, goýup giden miras, goýup giden sunwatyny bir gaýdyp bermegi, şuny täzeden bir dikeltmegi, bu Türkmeniň turasynyň özüne, Türkmeniň bedewatynyň bolmagynyň özü, şu Türkmeniň milli buýsanjynyň nyşany bolup durýar. Gaty dogry. Türkmeniň halçylyk sunwatyny aljakmy, ýa-dergärçilik sunwatyny aljakmy, ählisine şu millilik ol gitdigiçe häzirki zamanda öwüsgüni artýar. Häzirki saz gurallary bilen ýerine ýetirilýän halk aýdymlara ýerine ýetirilýän hökman bir ýandan millilik aýrylanokda. Sever yarım gel yarım, bar garaysın sever yarım gel yarım, aska bağlap badamini badamini, asağına düzen yar siger bağrım yedin yar, özüm sallam odamini odamini, asağına düzen yar siger bağrım edin yar, özün saldım odamini odamini. Elim büzüldüğün sana verdiğimi, anlamadın menin fekendirdiğimi. Ağın söyleyet bulur mu, kalbin lezzet alır mı, bir tümük dünyada meni yada meni. Mun söyleyet bulur mu, kalbin lezzet alır mı, bir tümük dünyada meni yada meni. Akvalıma sula satsan nedine, aydım sağlı soğut yedirezine. Sattım bugün yola yar, sallan neçe kala yar, aşktan kaydan kada meni kada meni. Sattım bugün yola yar, sallan neçe kala yar, aşktan kaydan kada meni kada meni. Nur sayalanay cemalın sulası, nur sayalanay cemalın sulası,
Hayalımın arzu bulup soğuması Zülfü toğlum toğlum yar Bağtım bulup doğulun yar Gözüm gelip buldu menim buldu meni Zülfü toğlum toğlum yar Bağtım bulup doğulun yar Gözüm gelip buldu menim buldu meni Asağını düzün yar Ciğer bağır bilin yar Özüm sallım odu meni odu meni
hormatly mihmanlar, ýani annemere dağım çalp beren sazlaryny dinledik. Ine siziň hem aýdyp beren bir näçe aýdymlaňyzy, çalp beren sazlaňyzy, gyzykly söhbet döşükleňizi ileşlemede ýetirdik. Şeýle gyzykly söhbet döşükleňiz üçin aýdyp beren aýdymlaňyz üçin size köp sag bolsun aýdýan bundan beýlegem işiňizde üstünlük aýdym aýdaňyzda sesiňiz batly, saz çalaňyzda eliňiz ýiti bolsun. Halipa şähertlik ýoluny dikeltmekde alyp berýän işler üçin Mehriban arkadaşymyza işlerini arawaçlyk arzu edýär. Türkmenistan arawaçlygyň watan ýylyna ähli Türkmen halkyna Mehriban arkadaşyma işlerini arawaç bolmagyny arzu edýär. Şeýle mümkinçilikler öwredip beren Mehriban arkadaşymyzyň jan sag bolsun, ýedýän işlerinde üstünlük rowaçlyk arzu edýär. Hormatly prezidentimiň alyp barýan işlerinde uly rowaçlyk, üstünlük arzu edýär. Hormatly prezidentimiz bizi ýaşlar üçin alyp barýan işinde üstünlük arzu etýän. Mehriban ileşler size yeni bir ýola älim ugruklaryny arzu edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz Mehriban hem gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaja almagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gedek san geçirip gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda didarlaşalyň.